بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebärek we Taala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, Hudaý Taala sizi dünýäňizde, ahyratyňyzda içerliňiz bilen, dünýeden geçenligiňiz bilen, dostlaryňyz bilen rahmet gapysyndan aýyrmasyn. Bu gijede ummatyň iň emini, iň ynamlysy, Hazreti Abu Ubaýda jennet bilen buşlanan beýik sahabaň gürrüňiniň ahyrky gijesi. We indiki hepde Allah Taala köplediginden jennet bilen buşlanan beýik sahaba Hazreti Abdurrahman ibn Awfyň kamyl tanymaly ýagdaýyny inşallah hyzmatyňyza ýetireris. Hazreti Abu Ubeýdaň bu gije ahyrky gijesi. 58 ýaşynda taun derdi bilen, weba derdi bilen, türkmen gyrgyn kesel diýe, gyrgyn kesel derdi bilen dünýeden geçdi. 58 ýaşynda. Hazreti Abu Ubeýda razyýallahu anh. Taryhda Hazreti Abu Ubeýdaň bir aýdan derman sözi bar. Ela rubbe mubeýýidin li siýabih, mudennisin li dinih, we rubbe mukrimin li nefsih, we huwe leha muhin. Kän adamlar bardyr diýipdir. Egin-başyny owadanlaýandyr diýipdir. Men şik-puş boljak diýendir diýipdir. Emme dinini zaýlaýandyr. Daşyna owadanlaýandyr. Ruhy bolan, içi bolan, kalby bolan gap-gara, garaňky, hapa, möý-möjeklidir diýipdir. Gije-gündiz daşyny owadanlamaň pikirindedir, aslan ruhy bilen, dini bilen, kalby bilen işi ýok, içi möý-möjek aňky-gylla. Fakat ölýänçä bir mukdar wagta çenli daşyny owadanlap, milletiň içinde gezip bärde. Daşy-da ölse, içiniň ruhunda gap-gara bir biderek zat. We bir topar adam bar diýipdir, mukrimin li nefsih, we huwe leha muhin. Pahyrjyk özüni gowy görüp, özüni gowy saklaýarmyka diýýär, özüniň zererini işläp-ä diýipdir. Özüni horlaýar diýipdir. Din bilen, Allanyň yşky bilen, Allanyň buýrugy bilen işi ýok, hamana men hoş geçirjek, özümi gowy saklajak diýip, emme özüni horlap gezip-ä, bu dünýede-de, o kyýamat horlugy-da öz ýerinde. Hazreti Abu Ubeýde, Türkmen aýdýa, Türkmen Alla tarapdan aýtýa, Derdi dostuma bererin diýipdir Hudaý Taala diýýä. Abu Ubeýde-de şol bendelerden. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, At-taun şehadatun li kulli muslim. Her musulman weba derdi bilen, taun derdi bilen jan berse şehitdir diýýär. Hazreti Abu Ubeýde taun derdi bilen jan beren adam. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, taun derdi bilen jan beren adam şehitdir diýýär. On sekizilenji hijride Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýäni äpberenden ýedi ýyl soňra Urdun, Filistin, Şam bölege, Şam tarapa weba derdi, taun derdi, gyrgyn kesel bolup millete düşýär. Müň-müňden, hezar-hezar, müň-müňden adamlar gyrylýar. Tagryban şo ýyl beýik sahabalardan we külli musulmanlardan 30 müň nefer dagy jan berýär. Taun derdi bilen. Oňa Taun Amwas diýýärler. Amwas diýen bir şäher, bir mantagaň ady. Beýtül Mukaddesiň ýakynynda. Hazreti Amirül Mu'minin Ömer Faruk razyýallahu anhuň halyfa wagtynda. Taun derdi Şama düşýär, Filistin, Urdun şo bölekleri taun ýeli musulmanlaryň üstüne gelip gonýardy. Taun ýel derdi. Diňläň. Ketebe ila Abi Ubeýde. Inni bedet li haja ileýk, fela gina bi anke fiha. Fe in atake kitabi leýlen, fe inni a'zim aleyk, alla tusbih hatta terkeb ileýe. Ve in atake naharan, fe inni a'zim aleyk, alla tumsi hatta terkeb ileýe. Hezreti Omar razyýallahu anh name ýazýar Abu Ubeýdäge. Hezreti Omar razyýallahu anh Medine-i Münewwerede derrew name iberýär Abu Ubeýdäge. Namany iberýänligi eşitýär şo mantagalarda taun gyrgyn keseli düşüp dur. Abu Ubeýdäni çagyrjak bolýar şo kesel şolaň üstüne düşmäkä Dertden alyp galjak bolýar. Hezreti Omaryň maksady şi. Namanyň manasyny diňläň. Hezreti Omar Abu Ubeýdaga ýazan namasynyň manasy şi. Eý Abu Ubeýde! Şi meň iberen nama, şi iberen kagyzym eliňe baranda, şi kagyzy, şi namany okarsyň, ýerde goýmany münüp maňa gaşyn gaýdarsyň diýýär. Jübüňe salmakaň maňa gaşyn gaýdarsyň diýýär. Gündiz barsa, agşama gözleşmersiň. Agşam eliňe şu nama barsa, ertire gözleşmersiň. Eliňe kagyz bardy, ulagyňa minde gaýt maňa gaşyn diýýär. Ýüzbe-ýüz bolup seň menen bir gürrüň etmege men nyýazym bar, mätäç. Hökmän seň menen ýüzbe-ýüz oturyp gürrüň etmeli, agyr maslahatym bar diýýär. Hezreti Omaryň maksady şu ulukan sahabany şeýden alyp gaýtjak bolýa, şu taun ýeli, weba ýeli üstüne düşüp ölamasyn diýip. Emma bi kagyz, bi nama Abu Ubeýdä gelip okulýar. Abu Ubeýde jogaby namany ýazmaka aýdýar öz ýanyndan, Ýagfirullahu taala li amiril mu'minin Hudaý Taala hezreti Omaryň günäsini geçsin diýýär. Muň maksadyny men düşünýän diýýär Omaryň maksadyny. Men-ä öljek bu dertde diýýär. Meni ölümden alyp galjak bolup dur diýýär. Bu barada diýenini etip bilmeýän men. Ýaz namany diýýär. Jogaby nama şu. Inni fi jundin minel muslimin. Lem ergab bi nefsi anhum. Eý musulmanlaň emiri! Men 30 müň nefer goşunyň içinde durun diýipdir. Ýa 36 müň nefer, şo döwrek. 36 müň nefer goşunyň içinde durun diýipdir. Özümi saýlap çykaryp alyp gaýtjak däl diýipdir. Näme diýip name ibereniňi bilýärin diýipdir. We inneke testebqi men leýse bibaq. Öljek adamy ölümden alyp galjak bolýaň diýipdir. Fe iza ataka kitabi hada fahallilni min azmika we'zen li fil julus. Meň kagyzym, meň namam, meň kitabym-da saňa baranda okarsyň, menden razy bol, bu barada bu gürrüňde diýeniňi etmedigim diýipdir. Menden razy bol, baryp biljek gel diýipdir. We maňa rugsat ber, ştada şylaň arasynda galjak. Allah näme emr etse men razy diýipdir. Allanyň näme buýrugy bolsa men razy diýipdir. Gaýtmaly bolsa şu goşun şu durşy yzyna gitsin diýipdir. Ýekeje özüm-ä gaýtjak däl diýipdir. Oňam bir nama Hezreti Omara gelip gowuşýar. Fefadat aýnah, Namany okap durka Hezreti Omaryň iki gözünden boýur-boýur ýaş akýar. Oňam ýanynda oturanlar aýdýar, Mata Abu Ubeýde? Aglaýşyndan belli Abu Ubeýde aýrylypdyrmy diýýär. Hezreti Omar aýdýar, La, we ke'en kat. Aýrylanak diýýär, ýöne aýryljaga meňzeýär diýýär. Abu Ubeýde, Eminul Ummet namart dünýäni äpberjek wagtyna gelipdir diýýär. Dünýeden geçjege meňzeýär diýýär. Häzir aýrylmandyr diýýär. Hezreti Omar gaýta name ýazýar. Innel Urdun ardu webi'e amika we innel jabiye ardu nuzhe fe azhir bil muhajirine ileýha. Namada ýazýar, siz Ordonda duňyz, çökük ýerde duňyz. Jabiye diýen mantaga baryň diýýär. Deperäk ýerde, ýel ösýän ýerde. Goşunyň şu durşuny çykar, özüň-de çyk, giň meýdan deperäk ýere bar diýýär. Sen duran ýeriňde howa tehwiýe bolanak diýýär. Abu Ubeýde razyýallahu anhu bir nama barýar. Ama hâzâ fenesma' fih we nuti'uh. Baş üstüne eý Amirul Mu'minin göz üstüne diýýär. 36 müň nefer goşunyň hemmesini depä çykarýar. Abu Musa diýen adama aýdýar, Irtad lil muslimine menzilen. Giň meýdanlar gözle diýýär. Jabiýe diýen mantygydan giň meýdanlar gözle 30 müň nefer jaý bolmaly. Amal Abu Musa diýen adam aýdýar, ýa şu maruf Abu Musa sahaba ýa başga biri. Bolýa diýdim diýýär. Jaý gözläýin diýdim, bir öýüme bardym diýýär. Öýüme bardym, fewejedtu sahibeti kad usibet. Görsem zenanam taun dert tutupdyr diýýär. Taun dert diýenleri şu barmagyň ujy ýaly, zenanaň göwsüniň ujy ýaly bir dert çykýar. Oňam şo dert çykanda barmagyň ujy ýanak bolup, ýara bolup, çirik gan akyp başlaýardy. Dige o göründi, men öljegim görünip dur diýmeli bolýardy. Abu Musa diýen adam öýüme bardym diýýär, görsem zenanam taun tutupdyr diýýär. Aham gelip Hazreti Abu Ubeýdaga aýtdym. Içerime gürrüň düşüpdir diýdim diýýär. Onda zenanaň taun tutupdyrmy diýdi diýýär Abu Ubeýde-de. Men-de hawa diýdim diýýär. Abu Ubeýde aýdypdyr, Hezreti Omaryň diýenini edeýli meň diýämi getiriň diýipdir. Diýesini getirdik, felemma wada rijlehu toýna. Diýä aýagyny goýup münjek boldy, barmagyndan taun çykdy diýipdir. Diýä aýagyny goýup münjek boldy, bökjek boldy. Wallahi lekad usibtu, ine taun başlady mende diýipdir Hazreti Abu Ubeýde. Oňa musulmanlary sürüpdir Jabiýe diýen ýere 30 müň nefere golaý musulmanlar şonda şehit bolýar jemaatlar. Şolaň biri Aminul Ummet Hazreti Abu Ubeýde razyýallahu anh 58 ýaşynda öwlady-da ýokmuş namart dünýäni äpberýärdi. Allahy Züljelal şu oturan jemaatyň we diňleýänleň tarapyndan Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wesselama we Hazreti Abu Ubeýdaga kamil salatu salam hediýe etsin. Kän wagyzlar, nesihatlar berýär. Bir mantagalarda meniň ýerimde Muaz ibn Jebel otursyn diýýär. Muaz ibn Jebelle taun dert tutýar, içerisi bilen bile. Muaz ibn Jebelle 34 ýaşynda şo kesel bilen o-da şo tada jan berýär. Geleýliň bir gysgaja derslere, iki-üç ders bilen tamam ederin ogum inşallah. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň bir derman sözi bar. Murra aleyhi bi cenaze fekale aleyhissalatu vesselam mustarihun ev mustarahun minh. Eý jawan dostlar! Eý hajy dädeler! Eý ahunjanlar! Eý sofyjanlar! Bir wagt Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň deňesinden bir jynaza geçip barýanmyş. Bir topar rowaýatda-da Ýa Resulallah, falany aýryldy diýip habar berdiler diýýär. Ikisi bir manada. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Bil adam musterih mykam ýa musterahun minh mykam diýipdir. Oham sahabalar sorapdyr, Ýa Resulallah, muň manasy näme bolýar diýipdir. Onda bir topar adamlar ölende musterih diýipdir. Bir toparlar musterahun minh diýipdir. Muň manasy näme bolýar oham diýipdirler. Al-abdul mu'min ýesterihu min nasabi dunýa we azaha ila rahmetillahi azza we jelle. Bir gowy adam dünýeden geçýär diýipdir. Bir gowy adam jan berýär diýipdir. Şu dünýäň yzasyndan, namart adamlaň elinden, dünýäň kynçylygyndan dynyp, rähet boldum dünýeden, porsy dünýeden çykyp barýan gönendim diýip, Hudaýyň rahmatyna geçýär. Bula musterih, dünýeden dynan adam diýdigi. Bir tohar adamlar-a dünýeden dynýa dünýeden geçende diýipdir. Emma o bir bölek, onuň elinden halk dynýar diýipdir. Bir adamlar dünýeden geçýär, özi dynýar dünýeden gönenip gitýär. Emma bir adam dünýeden geçýär, millet şonuň elinden dynýar diýipdir. Yzaly kesinden, elinden, günäsinden Ýesterihu minhul ibad wel bilad weş-şejer wed-dewab Nebiýi Ekremiň derman sözdaş. Emma bir adam ölýär diýipdir. Bagla daragta, bagda şoň elinden dynýar diýipdir. Ot-guşdy şoň elinden dynýar, akar suwdy şoň elinden dynýar, adamlar-da dynýar şoň elinden diýipdir. Iki tüýsli adam bolar diýipdir. Bir adam bolar dünýeden geçende, Eý, dünýeden dynnym diýip o gönenip gitýär diýipdir. Emma bir adam dünýeden geçende, ynha, El-ibad wel-bilad weş-şejer wed-dewab. Jeňňeliň baglary-da şondan dynnym diýip begenýär diýipdir. Akar suw-da şondan begenýär diýipdir. Mydam başyna gelip günä etýär-dä. Millet-de şondan dynýar diýipdir. Iki tüýsli diýipdir adamlar. Bir topar adamlar dünýeden dynýar. Bir topar adamlar millet, halk, mahluk şondan dynýar diýipdir. Ine jemaat biziň din, dünýä we din meýdanymyz. Biz dünýeden geçemizde dünýäň kösenmeginden dinini gaýt Hudaýa şükür Hudaýyň rahmatyna gaşyn geçdik sag-aman dünýeden sowulyşdyk diýilýän ýagdaýy tapjak bolmaly. Hazreti Abu Ubeýde şolardanmyş. Dininiň tökenli dünýe ýagdaýy diýipdir. Allanyň rahmatyna gaşyn geçip gitdi diýipdir. Indi bir topar adamlar bar, mydam meriçiligiň içinde. Eşitdiriň şu gijeki gürrüňi-de. Düýn-ä öňňin bir oba barypdym. Şo obada aýtdylar, Ahunjan ştada bir merin hal bar, gelip bir Allah kuwwat bersin ene-atasyna diýip. Öýüň içinde bir otagyň bir güşesinde bir mälul, meriz hal ýagdaýda bir maryz ýatyr. 40 ýyla golaý, 40 ýyla golaý ýatyr. Şu otagyň içinde, şo bir otag, şo bir öýüň içinde, öýüň bir çetinde şoň ýaşynyň ýa birki ýaş kiçi ýa uly ýene bir mälul ýatyr. Ene-atasy-da hem sabyrly, hem şükürli, ganlary, süňkleri, etleri bitipdir şu sabyr bilen şüküriň içinde. Bulara Hudaý berjek padaşyny işdä Pygamberimiziň sözünden okap bereýin jemagatlar. Pygamberimiziň mübärek agzyndan çykan sözi. 40 ýyla golaý bolupdyr şolar saklap durda. Ene-atasy ikisi-de şükürli, sabyrly, bitipdirler şoň bilen. Ýa bir topar adamlar bolýar, öz göwresinde merizçilik bar. Hazreti Halife Mahmud, Allah rahmet etsin, 20 ýyl iki eli, iki aýagy düýp feleç bolup ýatypdyr. 20 gün däl ha jemaatlar. 16, 17 ýyl tä 20 ýyla çenli. Iki eli, iki aýak. Baryp üstünden garynçany aýyrardyk. Özümiz baryp aýyrardyk üstüniň. Eli ysmaýardy aýyrmaga. Bular bir meritçilik ýagdaýda. Emma bir topar dertliler bar. Oglan wagtynda dädesini ýa enesini ellenmezdir. Bir gyz oglanlar bar, ýa bir erk oglanlar bar. Beýdip şeýdip bir dogry innelmeýän, zordan bir formraga innelýän ämu ýa daýyň öýünde ulalypdyr. Gelbidi öýlenenden soň ýa äre barandan soň, izdiwaç edenden soň bir zalym adama duş bolýar-da. Ozal pahyr horluk bilen ulalyp otyr. Muňa-da bir yza berýän bir zenana ýa bir içerisini inlemeýän bir zalym erkek sataşýar. Pahyr ýanyp gezip-de, ýene-de Hudaýdan daşalmany gezip-de. Ine şular-da derdiň içindäki adamlar. Ol derdiki Hudaý Taala kyýamatda padaş berjek kişä okap berer. Pahyr olar ýetimlikden ulalyp otyrlar. Indi gelip izdiwaç edip özleri bir gün teşkil, bir zindigi teşkil, bir ýaşaýşy ugrandan soňda ýöne asylyp batan är ýa zenana bada başynda. Şu dünýeden geçip bir bir gün dindim dünýeden diýençä başynda yza bada. Ýa bir topar şu mahal gyz oglan ýa erk oglanlar bar, ýa dädesi ýa enesi dünýeden geçipdir ýa geçmändir. Aslyn ene-atasy ýüz berenok-da. Şu ulalypdyrla ene-atasy ýüz bermän gelýär-de. Jemaat nagt kyn şolaň günleri. Şu jemaat şu gürrüň Hazreti Abu Ubeýdäň hormatyna Allahdan dileýäs, Allah şolara kuwwat bersin. Allah şolara gudrat bersin. Hudaý şolara sabr we sekinet bersin. Şolaň ýüregini Allah giňeltsin. Olarda bir tüýsli dertliler. Şularda diňläň, şularda meselen saglyk diýen ýagdaý ýok. Ýa bir ýürek hoşluk ýok şu dünýäň nygmatyndan. Ahyryna çenli diňläýliň, soňra-da eşitdiriň şu gürrüňleri, Hudaý şu eşitdirenlere jennet bersin. Ohm pahyrlar ýene-de Hudaý jan, jan Hudaý şükürdedirin, sabyrdadyryn diýip, günäge harama giden akla. Günä harama giden akla. Tä bir günde dünýeden geçjekli we hemmämiz-de geçjek. Göreýliň Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam şulara näme diýýär. Galen Nebiýül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem, Ýu'ta biş-şehidi ýewmel kyýameh feýunsab lil-hisab. Sümme ýu'ta bil-mutasaddyk feýunsab lil-hisab. Mahşer meýdanynda Hudaý üçin din, musulmançylyk ýörisin diýip, ogul-gyzyny ýetim goýup jan beren şehidi-de getiriljekli hesap-kitabyň başyna. Jan beripdir, şehit bolupdyr, ganyny syçyp ölüp gitipdir. Onda-da bir sogap kitabyny bir hesap-kitaba çekilýärdi. Ondan soň ak ýürek bilen garyp-gasar gözlänler hesap-kitaba getiriljek. Hudaý üçin namaz okaýanlar, haj edenler, Kuran okaýanlar we tamam gowulyklar. Sümme ýu'ta bi ehlil bela. Oňam ömrüni kynçylyk bilen geçirip, Hudaýjan sabyr-şükür diýip geçirenler getiriljek. Hudaýjan sabyr şükür diýip geçirenler geljekler. Fela yunsabu lehum mizan we la yunşeru lehum diwan. Hesap kitap olardan çürim açyljak däl, terezinde getiriljek däl, üstlerine hemme kişi bir görnüp duran bir rahmet ýagjak. Hatda inne ehlel afiýe le ýetemennewne enne ejsadehum kurilet bil mekarid min husni sewabillahi teala lehum. Keza fi mecmai zewaid lil Heýsemi razyýallahu anh. Hom bulara hesap kitap ýok, bular sabyr şükür diýip sagaman dünýeden diňip ahyrete geçen adamlar. Bular hesap-kitapsyz rahmatyň eteginde jennete sürüljek diýipdir. Oňam jany sag adamlar we beýleki adamlar biz şu dünýede gaýçy bilen endam-janymyz, etimiz, süňkümiz gyýym-gyýym bolan bolsa-da diýjekler. Şu ýagdaý mahşer meýdanynda jemaat bar. Şu Nebi Ekrem aleýhissalamyň wädesi. Şu pahyrly kynçylykda gezipde mutmain bolsunlar. Din, iman, Hudaý, pygambar, şu musulmançylygyň wädesi kyýamatda şolar şa boljaklar. Milletiň patyşasy boljaklar. Sabyrly Sabyr ine meň dilime aňsat bu tadan. Siziň eşitmegiňize aňsat. Emma ol gije-gündiz toýa ýasa gitseler başlarynda bar. Mydaman gülseler, aglasalar başynda bar. Ýa şu zalym är, ýa şu zalym zenana, ýa şu ýüz bermeýän ene-atasy, ýa ýüz bermeýän ogul-gyzy, ýa ýaňky-ýanak derdiň içinde ulalanlar, derdiň içinde ulalyp soňram ýene derde giripdirler. Allah hiç wagtda boş gaýtarmaz we şuny bilsinler şu külli dünýede gören kynçylyklary mahşer meýdanynda bir gülenlerine hemmesi ýatdan çykjakdyr. Oňam bilmän Muhammet. Biz janymyz sag bolupdyrys. Allahdan dert dilemelimi? Ýok. Allahdan dert dilemeli däl. Sen men bir edip bilýän işimiz bar jemaatlar. Dertli adamlara sakinet bolmaly. Haýryň ýetirmeli Hudaý üçin. Ýagşylygyň ýetirmeli. Şolara gowulyk bilen tanyş bolmaly. Tanyş diýýänim, seni görende şu derdi köşüsin. Seni görende derdi köşüsin. Hiý bolmasa sen bakaň ýüregi jaýlaşsyn. Gelewer wagt-wagt diýsin. Şol adamlara, şol adamlaň-a derejesi bar-da, Pygamberimiziň bir sözi bar, Fe inne likulli mu'minin şefa'aten ýewmel kyýame, keza fil isbat lil imam Zehebi. Eý jemagatlar, kyýamat gününe her bir imany kamyl adamyň şefaaty bar-da. Hiý bolmasa bir neferiň elinden tutup bilýär-da, sen gel, men Allahdan seni dilejek diýip. Pygamberimiziň sözi şi, Fe inne likulli mu'minin şefa'a. Her bir musulmanyň şefaaty bardyr. Imany kämil bolup geçen adamyň bir şefaaty bar. Birnäçe adamlar birje nefer tutup bilýär, birnäçe adamlar iki nefer we birnäçe adamlar millionha ynsanyň elinden tutýar. Muňa wagt ýok okymaga. Oňa ýaňky adamlar bar dertde geçenler. Mahşer meýdanynda eliňden tutup başarýar-da. Allah ejaza berenden soň. Diňläň, bu barada Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sözüni okaýaýyn. Pygambarymyzyň ummatyna eşitdiren bir kyssasyny aýdaýyn, şoň menen tamam edeýin. Bu gürrüňi Pygambarymyz aýdypdyr. Bir bolup geçen gürrüň we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şolaň ýagdaýyny kyýamatda boljak ýagdaýyny aýdypdyr. Kâlen Nebiyyül Mustafa sallallahu aleýhi we sellem Kâle Resulullah aleýhi we alâ jemî'i ümmetihi es-salatu wes-selam Resulullah aleýhissalatu wes-selam aýdypdyr, Seleke rajulani mefazeten ahaduhuma abid wel-âhar bihi rahak. Bir wagt iki adam ýoldaş bolup ýola düşüpdirler, geçenki ummatda. Biri beter takwa adammyş, biri gowy adammyş, biri dininde günä-sogap çalarakmyş. Ybadatynda gaýym dämiş. Uzak bir düz, bir kebir, bir çöl meýdana gitmeli bolupdyrlar. Başga bir şähere gitmeli, arada bir uzak çöl bar bolmaly. Fe'ataşel abid hatta sakata. Uzak çölden barýarkalar şu bir depeleň gapdalynda ýaňky gowy adam, takwa adam lähläp, suwsap, tebsiräp özünden gidip ýykylýar diýipdir. Ýykyldy diýipdir. Ol dini gaýym, abyt adam ol ýykyldy indi. Suwsap ýykyldy. Ol o biri barkän takwa däl-de, oň boýundan gysyrylja bir gabatja ýerinde birje içerimjik suw bar. Gum-gumaň içindäki suw ýanjak-da, azajyk galypdyr onda-da. Fejeale sahibuhu ýanzur ileýh we huwe sariýa Oň ol ýanyndaky ýoldaşy ýaňky sofyny gowy adamy gözläp, Eý, ýoldaşym ýykylda meň diýip, şoň ýüzüni gözläp durupdyr. Oňam aýdypdyr. Lein mâte hâzel abdus sâlih ataşan ve ma'i mâ lâ asabtu minallâhi teâlâ haýran. Suwuny eline alypdyr. Şo ýaňy suwsuz ýykylan gowy adamyň ýüzüni gözläp, Men suw bermesem muňa, bir-de suwsuzlykdan ölse, kyýamatym zyr boş bolar meň diýipdir. We in sakaýtuhu ma la amuten. Bijar bir içerin suwumyň üstüne guýsam ýa içirsem, onda-da hökmän men öljek. Näme etsemkam diýip şoň ýüzüni gözläp durupdyr-da. Ýol uzakdygyny bilýär häzir. Fetewekkele alallahi azze we celle. Fetewekkele alallahi azze we celle. Tewekkül Allaha şu suw şuňa berjek diýip çykaryp agzyna guýupdyr-da ýaňky adam. Bireme hala gelip-de gaýtadan ugrapdyrlar. Tä düz meýdany ahyrda şähere ölmän ýetipdirler. Horluk bilen. Bu ikisi-de dünýeden geçdi. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdýar, kyýamatda şu ikisiniň boljak ýagdaýyny aýdaýyn diýýär. Feýukafu ellezî bihi rahak ýewmel kyýame lil hisab feýu'meru bihi ilen nar. Kyýamatda boljak şu diýipdir. Ol ýaňky suw guýdy, dini-de zordandy. Mahşer meýdanynda hesap-kitap ediljek, sogaby gaty az geljek we ony jähenneme mahkum ediljek, jähenneme gaşyn sürüljek diýipdir. Oňa perişdeler alyp barýarka, Feýeral abid, feýekul, ýa fulan, ema ta'rifuni? Oňa alyp barýarkalar, ol üstüne suw guýulan ol gowy adamy ýolda görjek. Heý, meni tanymaýaňmy sen diýjek. Onda sen ol. Düz meýdanda maňa bir içerim suw berenmi sen diýjek. Hawa men diýjek. Feýekulu lil melaiketi kifu. Indi bärki gowy adam, çyn hudaýy adamyşdyk-da. Daşy gowy, içi daşyndan gowrak, çyn gowy adamyş-da. Perişdelere duruň diýjek. Beýleräk geçip, Ýakif we ýed'u Rabbehu ýaňky gowy adam Allany çagyrjak, Ýa Rabbi, kad ta'rifu ýedehu indi we keýfe äsereni ala nefsih. Ýa Rabbi habli, Hudaýa şu maňa haýyr ýetirdi özüň gowy bilýäň, Hudaýa senden şuny dileýän meniň üçin ber şuny diýjek. Feýekulu azze we jelle, huwe leke, şo seňki bolsun, elinden tut-da jennete al-da bar diýjek. Feýehuzu biýedihi feýudhiluhu el-jenneh, elinden tutup ikisi bileje jennete girjek diýýär. Her musulmanyň şefaaty bar diýýärler şu jemaatlar. Pygambaryň derman sözi şu aýdan kyssa. Ine şu mahal din we dünýä meýdanyda. Niçe-ha ýyl maryz gözläp ýatyr, maryz ýatyr-da. Bu mahala aýtjakkädim bir başga bir hajyň bernamasynda aýtjakdym ýöne şu mahal aýdaýyn. Bu gadar ejiz, bu gadar maryz, bu gadar haýyr ýetirseň, haýryň ýerine ýetjegini bilip dukaň, gaýtaýdyň. Bu gadar maryz, bu gat hor, bu gat ejiz, çyn bilýäň, şoňa berseň, ýerine ýetjegini bilýäň. Ýene bilmänşik bolup Käbä gaşyn ugramak dinden däldir. Musulmançylykdan däl. Gaýta aýdaýyn. Bilýäň, açyk bilýäň özüň. Şoňa berseň Hudaýyň eline düşjekdir. Şoňa ýagşylygyň etseň Allaň eline düşjekdigini açyk bilýäň özüň. Ýene bilmänşik bolup, görmänşik bolup, eşitmänşik bolup, keýpiň daňyp ugramak dinden däldir. Musulmançylykdan däl. Şony bilýäň, diýmeýän men haja gitjek puluň şodur şuny şoňa ber diýip. Şonda barda şu ejiz adamyda ýa güler ýüzüň menen, ýa puluň menen, ýa malyň menen bir güldür. Hatda haja gidip gelende bolsaň şony et. Boş goýbermer. Ýaňy gördük Allanyň rahmatyny. Bir bahana şo suw sebep bilen ony jennete salyp otyr. Ine ýaňky dertli adamlaň kyýamat gününe mahşer meýdanynda uly derejesi boljak diýdikda, diýemzok Resulullah aleýhissalam aýdýar, din aýdýar. Ho biz janymyz sag näme? Şolara şu gowulyk mähebbeti etmeli-la. Hala ol tanysyn, köneler aýtmaýarmy? Ýagşylyk et, suw düýbüne taşla, balyk biler, balyk bilmese, Halyk biler. Allah ony boş gaýtarjakmy? Oňa mähşer meýdanynda şa boljak ol adamlar. Tamam hoşluklar beriljekdir. Oňam şonda Allanyň huzurynda aýtjakda, şol adam maňa kän ýagşylyk etdi. Şol adam maňa kän ýagşylyk etdi. Hudaýa palany maňa kän göwünlik etdi. Özi aýtmady Hudaý tarapyndan aýtdyryljak. Ýene aýtmady ýaňky ýaly gözüne kökeziljekda. Ýaňkyny görmeýäňmi jähenneme gaşyn sürülip barýaka ol gowy adam gözüniň alnyndan geçirilýär. Ýogsa şu şuluklygyň içinde o ýerde o ýerde. Allah bir bahana bilen rahmatyny salýarda. Hudaý Taala ýaşaýşymyzy nur imandan doly etsin. Hudaý Taala sizi dünýäňiz ahyratyňyzda nur rahmatyndan aýyrmasyn. Bir Alham üç Kulhuwallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuna bagş edip il-gün watanymyza hususan şu kynçylykdaky adamlara şu gije has Allahdan diläýliň Hudaý şolara kuwwat berip we mähşer meýdanynda şu derejä ýetjeklerden bolsunlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.